Selamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Muhterem musulman doganlar. Bir ahyrky sorag Wahhabiýa selefiň hakynda, gaýry mukallidiň hakynda. Aslynda bu Wahhabi biziň aramyzda bir töhmet suratynda istifade edilýär. Her kim ýykjak bolsa-da, bakyjylyk etse-de, şoňa Wahhabi bolupdyr diýip muny ýaman bir töhmete salmalar bar. Elbetde, Muhammed bin Abdul Wahhabyň hakynda ummatda iki däne raý bar. Käler höwür söýýärler, käler beter ýamanlaýarlar. Derhal surat o bende geçip giden adam, biz oň hakynda indi gyzawat etmek biziň boýnumyzda däl. Ýöne şu wagt şi selefi ýa wahhabi diýip ýa gaý hawa selefi ýa gaýry mukallidiň gürrüňi. Otam muň hakynda etip bermeli gürrüňler beter kän bolýar. Bir az gürrüň däl. Otam muň hakynda siz şol ýaňky ýutubda bir ýedi bölek gürrüň bardyr. Tekfiri ha diýip. Şo gürrüň gulak assaňyz inşallah taala nämäň nämeligini siz inşallah gawy edip düşünersiňiz. Ýöne bu tada birçe gürrüň şi gaýry mukallet ýa selefi diýip gelen adamlar eger şular ymamlara dil ýetirmeýän bolsalar Na, dört mezhebe-de at dakmaýan bolsalar, bir edep-ehtiram saklaýan bolsalar, o suratynda bolanda olaň yzynda namaz okaýanyň aýby ýok. Ýok, selefi salyha Ymam Azam rahmetullahi aleý başdaki ol okanlara dil ýetirýän bolsalar, onda olaň yzynda namaz okamak dogry däl. Bu galan gürrüňi inşallah siz şol ýaňky Ýutubdan bar alyp bilseňiz gürrüňler inşallah size açyklanar. Iltimasy dua. Esselamu aleýkum we rahmet.